Geý welin men saňa aýdaýyn-da, seni alsam bolýa, kakaň ýetişmez seredow. Sen ýaly gyz barka. Agamjan, agamjan, jan agam, Hudaý bar. Hudaý bar, men senden bilmedim. Men seň gyzyň, men kola, men näme diýip otyryn şu wagt bilýäňmi? Jan agam, men Зовите ее. Тебе. Музыку не ставишь? Gitme, meň gözlerimden ýitme, Ýitme, saňa näçe diýdim gitme, Gitme, unutmaý, terk etme. Şol ýörünmezmi ýalan entägem Ýok, diýýän bes et bu zatlar biziňki däl ýene Sen maňa gerek, wah, dünýäň bar baýlygyna derek Sen bolmasaň derdimi aýtmaly, ýüregimi bermeli kime Gitme, unutmaý, terk etme Saňa näçe diýdim gitme, gitme Meň gözlerimden ýitme. Gitme, saňa näçe diýdim gitme, Gitme, unutmaý, terk etme. Gyzykly dowam edip otyr mundan beterem has gyzykly dowam eder nesip bolsa sebäbi myhmanlarymyz ýadaman tans edýärler şatlyk şowhun paýlaýarlar doganlar baş üstüne. Maksatmyrat jigim, ejemjan, toýuňyz gutly bolsun, mundanam köp bolsun toýuňyz. Gelin toýuňyza-da gelen, jigim Ogulsuraý toýuňyz gutly bolsun. Maksatmyrat jigim, eje, Ogulsuraý gelin toýuňyz gutly bolsun, balalaryňyzyň toýy. Allajan toýuňyzyň başy bolsun. Bu wagta sünnet toýlar, soň gelin toýlaryna, agtyk toýlaryna. Oturalyň nesip bolsa doganlar bolup. Jigimjan, Maksatmyrat. Basdaşja jigim-de, ýekedigini bildiremok. Edil oglan ýaly kömekleşýän-ä şu jigim hele. Ýürekden gowy görýän. Ýeke däl, iki biz. Gelinimiz Ogulsuraý. Allajan, toýuň gutly bolsun. Kakamjanyň adyny goýduk Allamyrat agaň. Sünnet toý türkmençilikde musurman toý hasaplanýar, iň gowy toýlaň biri. Allajan ýeneki toýlara üýşmek şeýdip agzybirlik bolup Hudaý ýetirsin. Taňry ýalkasyn hemmäňize sylap geleniňize. Doganjygym ejemjan toýuňyz gutly bolsun toýuňyzyň başy şu bolsun Allajan yzy gür gür toý bolsun. Şu gapa diňe toý diýip geleli. Ogulsuraý jigimjan gutly bolsun balajygyň toýy Maksatmyrat gutly bolsun Guda Ejeş dogan gutly bolsun ejemiň kakamyň adyndan gutlaýan sagamanja gyzykly geçirin bagtly bolsunlar ogullaryňyza ýeneki toýlara nesip etsin hemmäňize. Şu wagt gowy gutladyňyzda menem tolgunyp bir bokurdagym dolup dur ýöne myhmanlar ýaňy toý başlady ýadamaly dälä bir el çarpsalar haýyş edeýin el çarpalyň eziz myhmanlar aý tüweleme bir ýadygärlik surata düşmegiňizi haýyş edýäs onda näme hemme agzybir maşgalany tans meýdança tansa çagyryp owadan toý agşamymyzy Bahar Annaýewaň owadan aýdymlary bilen dowam edýäs hemmämizem tans edýäs poýehali. Lýuboý ýekeje söz bir agzyndan okaýan söz. Pus stoýat indi Samolýot. Sapa. Samolýot. Sapogi. Samolýot. Samolýot. Daway daway daway. Sapogi. Samolýot. Indi muny. Zamok. Samolýot. A samolýot. Jorap. Молодец. Telefon. Завод? Telefon. Telefon. Молодец. Добро, молодец, что arkaýyn. Спасибо gatnaşanyňa. Sag bol. Bu günki doglan bolýan gyzymyzyň doglan gutlamana estradamyzyň aýdymçysy Estrada gerek gadyrdan. Esselamu aleýkum. Biz bu gün nirä barýas? Mälik baba. Mäne baba we Mälik baba. Hany göreliň dowamyny. Ana biz indi tirkeşip barýas. Bir maşyn däl. Iki maşyn. Iki maşynyň öňünde. Nirä ýetdik? Ana Agoý, taýda Agoý görünýärdi. Änewden geçdik. Şu wagt atamyň maşynsynyň yzynda. Salam, çagalar. Wagtlaýyn duralga etdik, ýol uzak. Ine, bizem geldik. Nirä geldik? Ady belli Kakadaky şaşlyşyna geldik. Agam şaşlyk bişirýär. Bizem iýip içeliň, dynç alalyň. Ine biz duşaga ýetdik. Çagalar elleňizi galdyryň. Boldy, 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 boldy. Duşaga ýetdik. Duşakdan nä geçýäs? Mäne baba tarap, Mäne obasyna, Mäne baba tarap barýas. Ýene bir zat aýtmagy ýatdan çykarypdyr. Duşakdan geçjek wagtyň harby post bar. Pasportlaryňyzy ýatdan çykarmaly. Ana ýetip barýas. Azajyk wagt galdy. Ýene aýynça taýyn. Ine geldik bizem. Içiniň suratlaryny indiki roliklerde görkezer. Abu Seýit Mäne baba kümmeti. Hä zyýarat edýäs, ondan soň töweregem gaýdýas. Indi çagalara kiçilikden bermäni öwretmeli. Indi hemmämiz pullaryňyzy eliňizde pullaryňyzy görkeziň. Ana. Häzir sadaka gutusyna salýas. Serediň ana, sadakaň deşijegi bar, görýäňmi? Hawa, şoňa şeýdip salyň. Saldyň, gaçdyň, saldyň, gaçdyň. Saldyň. Hotak, saldyň, gaçdyň. Hawa, gaçdyň, saldyň. Dolup duran kakol. Dolmaz, dolmaz. Saldyň, gaçdyň. Bol. Sen bol aý bölek. Saldyň. Gaçdyň. Kimde bar? Aýşe saldyňmy? Aýşe saldy. Gaç indi. Bar Göwher. Bol Göwher hany. Bol çatjak. Saldyň. Içine sal içine. Ahu içi doldurar. Dolma dolma. Saldyňa. Indi seret. Saldyňyz. Geçdiňiz. Boldy, meni waz ýartym. Sag boluň. Paka.